Onkilenji jelese wirusy koronaň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğullarım, gynansakda eşidilişinden şimiliçiliki arak gelegli köp perişanilary, narahatylary biziň aramyzda şu suratynda bolmaklygyna sebäp boldy. Dükanlarymyz bagyldy. Işlerimiz bolsa nagadar haýra täsir bolupdyr. Üýşmeleňlere, gatnaşyklarymyza, bazarlarymyza, başga zatlarymyza köpden-köp şeýle bir ýagdaýlar geligili, ulakam bir narahaty ki, aslan halal çörek tapmaklyk hem şu günki günler diýseň gyn bolugly. Algylar, bergiler we ne tenha biziň ýurdumyzda, belki älem-jahanda ýüzden eýräk ýurtda şeýle bir meleçilik döräpdi, şu forum köp adam şoň üstünden aýrylypdy. We gynansak-da biziň Iranymyzda-da şuňa meňzeş hulasa habarlar gelipdi musulman dogan. Emma der her surat musulman doganlar perişan bolmaýdy. Ölüm hulasa bir ölüm her wagtda bolsa başa geler, ölümden gorkmaly däl hakykatynda. Belki näporum ölmeden gorkmaly. Imansyz gitmeklikden gorkmaly, günäkärçilik bilen gitmeklikden gorkmaly. Daýy, dogan, gardaşyň gewine degip-de nahak, zalym bolup şu dünýeden geçmeklikden gorkmaly. Aýal doganyň ýene biriniň miras hakyny iýip-de, haramhor bolup geçmeklikden gorkmaly. Daraň-direň köýnek geýip-de, şu suratynda kafyra meňzeş bolup geçmekden gorkmaly. Sakgal-murtuň syryp-da, pygambere meňzeş bolmany Şu dünýeden geçmeklikden gorkmaly. Namaz, namaz jamaatsyz, dogrusy iblisden-de beterräk Hudaý Talak naferman bolup geçmekden gorkmaly. Şol iblis Adama ta sežde etmäpdir, o-da birçe sabar, emma bir adam musulman namaz okymany güne bäş wagt Allah Talak sežde etmändir. Şoparym Hudaý Talak naferman, şoparym Hudaý Talaň malahym bir osýanu günäkärçiliginde bolup geçmekden gorkmaly. Şulardan gorkmaly. Gorkmalymyz şumy ki, Hudaý Tagalaň haram eden arak, aragyny, haram eden tirýegini, haram eden aýdym, gyjak, dutar, gitar, şuňa meňzeş zady eşidip, iýip, içip, çekip, şuňa meňzeş günäkärçilige mubtala bolup geçmekden gorkmaly. Gaty gorkmaly ki, äp-äşgär günäleri edip, şeýle bir günäkärçiliklerde biziň başymyza ölüm gelmekden gorkmaly. Şony Pygamberimiz aýdypdyr, Meň ummatym Allah Tagala, Kullu ummeti, meň ummatym Allah hemmesini maaf etse damary, falyna salyp, rahmanyna salyp geçse geçamary, meger äp-äşgär günä etýänleri Allah Tagala şolary geçjekkä diýipdir. Äp-äşgär günäkärçilik ýaly öyle. Sakgal murty syryp, äp-äşgär günäkärçilik, saçyny zenanlar kökedip, äp-äşgär günäkärçilik, zenanlar saçyny kesip, Äp-äşgär günäkärçilik, daryň-direň köýnek geýmeklik, äp-äşgär günäkärçilik. Ha, gyjak, dutar, gitarda baryp oturyp-da, hezil alýar türkmeniň ferhengi diýip, yslamyň ferhengine ters, äp-äşgär günäkärçilik. Hol, Magtymgulyň gowurçylygy diýip, o taýda sargert tutýas diýip, o taýda gyjak, dutar getirip, gabrystanyňky ölüm ýatlamaly ýer, gabrystanyňky ölümler, ölüp ýatan adamlara doga etmeli ýer, o taýda fysk-da-fujur, günäkärçilik edip, Şo taýda gyjak dutar aýdyp, äp-äşgär günäkärçilik türkmeniň namysyny hol Talar Fahretdin Gurganyda ýa barypda baran Magtymguly Pyragyň gabrystanyň başlygy başynda gyjak dutar edip, türkmeniň namysyna gelip aýdym gyjak dutar saz aýtdyrmaklyk şy bir aňrybaş hem bir binamysçylyk we hem bir aňrybaş bir äp-äşgär günäkärçilik. Aýal doganyň hakyny aňyrdyr bärdir edip, Ýene bir zat edip, mirasda hakyny iýip, haramhor bolup gezmeklik şu äp-äşgär günäkärçilik we şuňa meňzeş azan Allahu Ekber diýip durka metjide barmasynlyk äp-äşgär günäkärçilik we şuňa meňzeş musulman dogan men haýsy birini aýdaýyn, haýsy birini aýdaýyn. Biz şundan gorkmaly musulman doganlar. Ölüm, ölüm her wagtda bolsa başa geler. Allah Taala näme diýýär o-da? Ve len yuahhirallahu nefsen iza jaa ajaluha ve len yuahhirallah hergiz Allah Taala gijä goýjak däl. Nämäni? Nefsen iza jaa ajaluha wagty ki biriniň jany tark jany wagty doldumy Allah Taala ony hergiz gijä goýjak däl diýipdir. Korona näme? Korona kim? Allaň mahlugy dälmi şo? Allaň bir ýaradan zady da şo şeýle dälmi? Allah Taala älem jahan meň aýdanyma görä diýýär. Ve lehu'd-dinu wasiba. Hemme zat Allaň aýdanyna görä diýýär Kuranda. Hemme zat men Allaň hökmüne görä, men Allaň diýenine görä. Efe gaýrallahi tettekun. Aý siz Allahdan gaýrydan gorkýaňyz diýýär Hudaý Taala. Kimden gorkmaly? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Taňyrsyz ýelek başy gymyldamaz musulmanyň agydasy şi, türkmen milletiň agydasy şi. Emma sen bu gün kimden gorkýaň? Koronadan gorkýaň? Ölümden gorkýaň? Ýok, ölüm geljek musulman dogan. Emma gawy edip öljek bolaýly. Gawulyk bilen öljek bolaýly. Gawulykda gitjek bolaýly. Onuň şu musulman doganlarym, geçenlerden toba edeýli. Haýsy bir zady ki biz bilmän edipdiris. Bu jan musulman dogan boldy. Türkmen iliň bir agzyna alýan kefi bar. Beter teleke. Ile görä bolubermelidir diýä. Han din. Han seň diniň onda. Halka görä bolubermelidir. Han onda halyk. Han sen Allaha ynamyň. Han sen kyýamata ynamyň. Han sen jennet jähenneme ynamyň. O sen o dünýä ynanmaýarmyň sen şikep aýtýarsyň. Han onda seniň halykyň. Han onda seniň diniň. Din diýip beren, Hudaý diýip beren, pygambar diýip beren adam agzyndan çykmaly kep däşi. Biziň aramyzda äp-äşgär ile görä bolubermelidir. Ganymat bolsa bolar. Ganymat bolsa bolar diýen ýaly haram edip gezmeli. Hudaýdan gorkmany ýüzümizi ýaşyrmadyk, emma koronadan gorkup ýaşyryp ýat. Hudaýdan gorkmany daşaryk gidemde ellik geýmedik, emma pygambaryň bu günki koronadan gorkman edip ýat. Alladan gorkmany talarlarda oýun çykarmakdan çekilmedik, emma koronadan gorkup bu günki gün mana hem rahatjak tätil boldy. Alladan gorkmany bazarlary tirip biziň namyslarymyz aýlandy, emma bu gün koronadan gorkup görseň hemmesi öýden çykman dur. Kimden gorkmaly? Alladan gorkmaly. Aýahsebul insanu en ýutreke suda. Kyýamata ynanmaklyk biziň aramyzda inçeligidi. Aý ynsan gümänisi öz halyna goýlarmyka diýip diýýär Hudaý Taala. Sen öldüň gitdiň gitdiň o dünýe ýok diýip berýäňmi diýýär. Şeý diýip berenmi biziň aramyzda? Elem yekun nutfe. Bir damja suw dälmi diýýär. Sen özüňe pikir et diýipdir Hudaý. Sen nireden geldiň? Sen nä form bolduň? Sen näce bolduň diýýär Hudaý Taala. Elem yekun nutfe. Meger ynsan eke kyýamaty inkar edip dur. O dünýä gidip gelen mam diýip aýtýar, şo meger ýadyndan çykdymy, bir damja suw dädim o diýýär. Damja suw nämeden, balyňkymy, aby mukaddermi, aby miwemi, ýagynyň suwumy ýok, min meni, şo şehwet suwdan näme diýýär. Näme abraý batdy bize? Kimdik biz? Ýumna oklanan diýýär. Oklanan zat ol. Enäň göwresinde bir damjany oklapdyrlar. Summa kana alaka, gara gan bolupdyr. Şo taýda merhele-merhele Allah Taala el, aýak, göz, gulak berip, fesewwa hemme zady barabar, fejeale minhu'z-zewjeýni-zekar, erkek edip, zenan edip, şu suratynda enemiziň wujudyndan summe nuhrijukum tifla oglanjyk edip çykaran, ha, summe liteblugu eşuddekum soňram jawanlyga ýetiren, summe litekunu şuýuha soňram garrytýan, şu Allahy ki biziň öz wujudymyz formalahym ösdürip ýamaşlardan yzyna alyp gaýtýan, Allah Taala şu sorapdyr menden senden. Soraga jogap beriň. Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyel mauta. Aýa şol Allah kadyr däl ölüleri diriltmeklige diýýär. O bişek şol Allah kadyr. O musulman dogan şo taýdan gaýgy etmeli. Imanly gitmekdi alada edeýliň. Oň şo taýdan geçenlerden toba edeýliň. Eger Allah bilen kasam tobaň çyn tobaň üç däne şerti bar. Ýürekden peşiman bolmaklyk we diliň bilen ýalbarmaklyk we geljekde öwrep etjek diýip Allah bilen ähdi peýman baglaşmaklyk. Allah tebarek we taala şeýle bir Halys toba eden adamlaryň hakynda Fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat diýýär. Şolar näme günä eden bolsa Allah men şolaryň hemmeçiklerini sogap etjek diýipdir. Onuň üçin toba edeýliň, ajalyň haçan geljegi belli däl. Korona bolmasa ýene bir zatdan geler. Näme ölümiň elinden gaçyp boljakmy näme? Ýöne bu jelesede bir gaw diş görlüpdir ýöne. Şony aýtjak boldum men. Bir gaw diş görlüpdir. Koronaň hakynda bir Hudaýlykly adamyň dişine korona bir adam şekilinde bolup gelipdir diýýär. Gören adam niçe o Bangladeşçi. Gürrüň beren kim? Ýaňky Iňlisiň Mufti Abdurrahim diýip ulaka muftileriniň biri, ordu zaban. Şoň gürrüňini men şu gürrüňi eşitdim. Ki size şuny aýdasym geldi. Ki size bir ýürek kuwwat bolsun we bir gawulyk bolsun inşallah taala. Diş musulman dogan şerigatyň hokmy däl. Biri bir gawy diş görende oň bir derejesiniň ulakanlygyna delil däl. Kafir da görseň dogry diş göräýýär. Ýusup aleýhissalamyň öz ýagdaýynda gelýär-de şol. Şonda Ýusup aleýhissalamyň şo zamanynda zalym patyşa, kafir patyşa dogry diş görýär. Bu zatlar adamyň bir derejeliligine delili däl. Ha, derejeli adam da gawy diş görýär, derejesiz adam da dogry diş göräýýär dogrusy. Diş bilen höküm şerigat tabyt bolmaýar. Diş şerigatyň hökmi däl. Diş bir buşluk, diş bir habar, Diş bir rahnamaýy, diş bir seň hakyňda, seň hanabadaň hakynda, seň içeri ýagdaýyň hakynda bir habar şu musulman dogan. Pygamberimiz diýipdir, pygamberçilik 46 bölek o dünýeden älem kyýamat Hudaý tarapdan habar gelýär bu dünýä hakynda Allah Taala tarapyndan 46 bölek şo diýipdir. Şoň bir bölegi gaw diş diýipdir. Ruýaýy salyha Ki özi görsün ýa ondan soň görülsün diýýär. Mufti Abdurrahim diýen Inglistanyň ulaka muftileriniň biri. O gürrüň berýär. Men özüm şahsan gürrüňini eşitdim. Bu depesini aýdyp goýupdyr. Şuny nirä paş etjek bolsaň paş edaň diýip. O men bir ýek bardym diýýär, bir parlamanda bir üýşmeleň bardy. On şu tada Mufti Seýfulla diýen bir adamy sataşdym. Men şu tada diýýär, bir adam dişini aýdyp dur diýýär, Bangladeşden bir adamyň şoňa Mufti Seýfulla bilen aragatnaşygy bolmaly, habarlaşýan bolmaly, şoň öz ýanyna hulasa muridi bolmasa şoňa meňzeş manent bolmaly. Şol Mahmud diýen adam Bangladeşden din diýanat, Hudaý pygamber diýip beren teblig wala adamlardan diş görüpdir diýýär. Näme diş görüpdir? Onda korona meň dişime geldi diýipdir. Haçan gelipdir? Şol Çinede täze başlan wagtlary diýýär. Bir adam şeklinde bolup gelýär, o sen sen kim bolýaň? Onda korona, hä, şeýlemi, geň zat, näme üçin geldiň diýipdir otam oňa. Onda şeýle şeýle men gelenimiň illeti diýipdir, Çin ýurduna, Çin milletine, musulmanlaryna Kafirler köpden köp zulm etdiler. We şo derekde Allah tebarek we taala biziň şolaň başyna diýdi, bela edip iberdi diýdi. Geň bir zatdyr. Başga-da ýurtlara kän azap geldi bilýäň. Mýanmara-da geldi. Filestin ençeme ýyl bäri gan dökülip dur. Suriýada gan dökülip dur. Lubnanda gan döküldi. Bi Afganystanda gan dökülip dur musulmanyň ganyny. Şulaň hiç bir gaýsyna şu forum bela gelenak dogrusy. Emma äjip bir zat şo tak geldi. Men şonda özüm netije giretdim, wallahu alam, Allah bilmeli. Şo tada bir hudaýlykly, Hudaý diýip ýatan adamlar bolmaly, şolar doga eden bolmaly, Allah şony kabul eden bolmaly men diýdim. Hudaý tebarek we taalaň işi musulman dogan. Jeýhun bilen Behri Hazar arasy, çöl üstünden öser ýeli türkmeniň, Gül gunçasy gara gözümiň garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň, Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kawsa seýýadlar diri, Ala bilmez ýolbars ogly türkmeniň, Şol ýolbarslyga dolanmak gerek. Hejamyz, hawa, içer ýagdaýlarymyz, mamylatlarymyz, maşratlarymyz, Syratlamyz, hemme zatda musulman dogan. Şo ýolbars ogul türkmen şu günki gün elden gidip barýar. Şo ýolbars ogul türkmen şu günki şoň elinden tutan gerek. Dogry dogry diýanata garşy rahnamaýy eden gerek. Olgu ulamalar gerek. Dinden her wagt bir millet zede bolupdyr. Her wagt bir millet dinden gewresini çekipdir. Her wagt bir millet bidine garşy ugrapdyr. Awwal başdan şolar namaýendegany dine betbin bolupdyrlar, soňram diniň özüne betbin bolupdyrlar diýýär. Türkmen iliň ulakam muşkili şi, türkmen ili hem gawy millet, sada millet, edermen millet, gaýratly millet we berimli millet. Başgaky milletleriň arasynda biz gezip görýäs. O gawulyklar ki biziň öz il aramyzda bar. Başga ýerde tapmaklyk kyn. Emma gynansak-da, Türkmen iliň başlary herçe begendet, Nemekeş mizenen waý beruzi ki nemek begendet, Her zat porsisa oňa duz urýarlar, duz porsisa maňa näme etmeli diýipdirler. Şonuň üçin biziň syrgymyzda, biziň lybasymyzda Ahun mollaň adyny alyp bereniň hemmesi-ä däl, ýüzden segsensi gynansak-da diýanata görä däl. Ne aýalynyň hejaby, ne gyzynyň hejaby, ne gelniň hejaby, ne öz bolup berşi, hawa, ne bir edep-ekramy. Bir topar bolar-bolmazy goşup ahun edip goýberipdirler, bu günki gün diniň adyny, abraýyny şolar alyp ýörler gynansak-da. Bar içinde men diýmeýän. Hak, hakykatyň yzynda ýörüp beren, başarnygyna zähmet çekip beren, aýdyp beren, diýip beren bar. Emma şi labas bilen, şi baş bilen din-diýanaty ýykyp beren, haramy ýördüp beren, haram meňzeşi iýip beren, haram meňzeşe ämin diýip beren, haram meňzeş jedeselere baryp, hawa, şuňa meňzeş iş edip bererler beter kän gynansak. Onsoň oňa diýipdir diýýär, hawa, ýaňky Mufti Abdurrahim gürrüň berýär şoňa eşden diýişini aýtýar. Sen niýe ne form bolup hem geldiň? Ondan şeýle Allah ta bizi azap edip gönderdi. Şu diýe Çiniň milletine kişiler köpden köp musulmana zulum etýärler. We şoň içinde diýe bir Aýşe diýen bir zenana üç däne kafir Çini Hudaý saklasyn, oň agzyny daňyp, zat edip, bir öýüň içinde şo zenana bilen Hudaý saklasyn, tejawuz edipdirler, telek iş edipdirler diýýär. We şo zenana şo ýatan ýagdaýynda, Ýa Allah, men sen diýipýän, seniň zyýaratyň diýipýän, ýa Allah, bu bolup duran zulum maňa näme diýipdir diýýär. Şoň Hudaý Taala imtihan edip, Hezreti Asiýa ýalak adamda Ferownyň mara eliniň aşagynda goýaýýar. O Hudaý Taalaň özi gowy bilýär bu zatlary. Nuh pygamberyň-da heleý kafirmişdi. Lut pygamberyň-da heleý kafirmişdi. Gawdan gaw adamyň zenany teleke bolaýýar. Gawdan gaw zenany-da teleke adama-da Hudaý Teala aýal edaýýar. Ony Allah Tealanyň özi gowy bilmeli musulman dogan. Ýa Allah bu bolup duran iş men bilen näme? Bunuň edip duran hyýanaty näme? Bunuň edip duran jynaýaty näme? Ýa Allah meň dadyma ýet diýip, şol Aýşa diýen zenana doga etdi. Allah teberek we teala bizi öňçä iberdi. Öňçä şol üç neferiň janyny aldyk. Soram şu iki nefer, şu üç nefere ýol kökeden bir iki nefer bardy. Soram oň janyny aldyk. Soranda diýdi, biz şol Çiniň milletine Hudaý teala töňkedi. Garar ki şony biz garyp etmeli diýdi. Çiniň ýakynlykda reis jemhuri höwre tekepbür edip, hawa biziň tejaratymyzyň öňüne indi bir hiç öňüne geçjek ýokdur diýip höwre pahyrlandy. Musulman dogan pahyrlanma. Pahyrlanmaklyk, tekepbür etmeklik Hudaý Taala hiç kimden geçenak dogrusy. Eglemänje tutýar şol adamy. Meň öýüm, meň ýurdum, çykyň putadan. Meň maşynym, gaçyň kenara. Ha, meň ýurdum, salmaň goýuny. Ha, meň falanym etmäň beýle diýip tekepbür etseň, malyň goryma bolar, oňa gürrüň ýok. Tekepbür etseň, Allah teberek we taala eglemänje tutýandyr adamy. Hawa. Ve la temşi fil ardy maraha diýýär Allah taala. Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörime. Sen jawan eke eliň çermäp, ýakaň açyp, näme gadýaň şeýdip ýörýäň? Ve la temşi fil ardy maraha diýýär. Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörime diýýär Allah taala. Sen ullugyň gerden çekýärsiň, daga ýetmer diýip. We sen diýipdir, şuparym sen şuparym şeýle ýagdaý ýöremekden Allah taalaň ýanynda gaty bir ýokaşyksyz zat musulman dogan. Onsoň şu taýdan tekepbür ýaman zat. Çin tekepbür etdi, Allah tebaraka we tejaratyny ýere urdy. Abraý heýsiýetini ýere urdy. We beýle şey aýdylýan gürrüň bar, Çiniň özi dogrulapdyr, bir zat etdir. Bu gürrüňlerden el çekiň. Geçen zamanlarda Allah tebaraka we taala şuňa meňzeş belalary iberipdir. Her bir aýdylan gürrüňe ynanmaň. Her bir ýazylan zada ynanmaň. Osam ondan soňra niräk diýipdir. Ondan soň biz Eýrana barjak diýipdir. Ondan soňra niräk gitjek diýipdir. Ondan soň biz Çine, ýa bagyşla, Hindistana barjak. Şu ýerde musulmanlar köpden köp zulum bolýar diýipdir. Eýrana näme üçin, Eýran näme, Eýran näme üçin gitjek diýen gürrüň bolupdyr ýa bolmapdyr arada. Eýranda diýipdir, köp Kurana ehanat bolýar we sahabalara ehanat bolýar diýipdir. Başga ýurtlarda şu bolup duran günäkärçilikde bar ki her ýurtda. Emma gynansak-da biziň öz türkmen ilimiz Kurana nagadyr ha ýerde ehanet etýär. Görseň men Kuran ders berýän diýip biduni perde. Dogruja Kuranyň aýdanyna ters heleýlere ders berýärler. Hüjüre ýörtýärler, hüjüre. Ha. Ha, mährem ýok, namährem ýok, halal haram saýgarmak ýok. Ahun bolup gelip öz üstünden pul seçdirmeklik halkyň namysyna. Oň gapdalynda eker duz jaz ýene bir zat ýalak zat goýmaklyk. We şoňa meňzeş 1001 telekeçilik Kurana ehanetçiler. Ol da tarapdan ol hamana Öz ýanyndan özi men ussat diýip heleý sürüp gelipdi, heleý erkekde bilen ekiz çekdirip ýene bir zat edip, şular Kurany ehanat musulman dogan şular. Men hiç bir adam hakyna garazym ýok, ýöne her bir ýalňyşlygy aýdasym gelýär. Meň hakymda aýtdaň duruň. Haýsy bir ýalňyşlyk görseň aýtdaň duruň. Menem özüm dogrulajak. Menem düzelesim gelýär. Men siziň hakyňyzda aýtýan, men siziň hakyňyzda gazy däl. Men Hudaýyň aýdanyny aýtýan. Allah bilýär aýynda-da meň-de näme boljagymy. Şaýat menem imanly gidibilmäýin. Men gara gaýgym şu imanly gitmekdir musulman dogan. Aýtmaklygym hem şondan çürim. Halkyň hakynda gyzabat etmek ýadymda ýok. Eýranda iki iş bolýar diýdi. Bir, Kurana ehanet. Ikilenjiden diýdi, sahabalara ehanet. Ki gynansak-da biziň şu külli memleket Eýranymyzda gynansak-da şylap bolugly. Awalky näme bilen? Reba bilen. Haram rebany gynansak-da biziň Eýranymyzda äşgär banklar berip durlar. We türkmen illi nagadarlary alybilse Allahyň gözlemäni üçin alyp durlar, siliň bahanasy bilen, öý saljak bahanasy bilen, bilmeýän keşawerdiň bahanasy bilen gynansak-da şu zatlar Allah Taala bilen elamy jeň etmekdir. Allah Taala iki jamaat bilen, iki nefer bilen, iki guruh bilen Allah elamy jeň edipdir. Biri reba, haram rebany Wam haram wamy alypda şuny orta salynsa Allah Taala Kuranda fe'denu bi harbin minallahi we rasuli. Allah pygamber jeňine amada bolun diýýär Hudaý Taala. Elamy jeň edipdir. Şu wagt şu ýaňky siriň da hakynda inälik mutada Kuran melahun tagsyr awnyk mutadan Mufti Abdulaziz Hanefi, Erjahun tagsyryň ogullary, başga bir serşinas ulamalar elhamdülillah gitdiler şuny döwletiň adamlary bilen gürrüň etdiler. A sen şu hody şygaň öz ahullarynyň aňda gomdäki oturan ahullarynyň özi şuňa nagadar halary haram diýip aýdyp durlar, dogry däl diýip durlar. Bamda sen rahat oturyp dogrulan da bolýar, işi-de ýok. Biziň ulamalarymyz şundan zähmet çekip barypdyrlar. Şeýle şeýle biziň fykhymyza dogry gelmeýär, biziň ähli sünnetimize jur gelmeýär. Oňa aňyrdan destur-da beripdirler ahym. Gel, gel, gel etekdäkiler şuny zaýalaýar soňra musulman dogan. Şo taýda musulman doganlarym şu zatlardan göwrämizi çekmeklik gerek. Alyp durun toba et. Öwül Hudaý Taala, sen salan öýüň aşagyndan Allah ýylan çykarar, içýan çykarar, çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen döker Hudaý Taala. Eger kyýamata ynanýan bolsaň musulman dogan, şu zatlardan toba et ki Hudaý Taala şu zatlary alan adamlar elamy jeň edipdir. Palan ahun aldy diýýär. Palan ahun kim? Sen palan ahun diýip ýörseň ol gumy? Hawa, dogry okaýanmy? Nirde okaýan? Ha. Öz şerigaty amylmy? Garaz ýöne palan ahun aýdan bilen dogry bolýarmy? Olakan olakan hüjreler bar. Şo ulakan hüjreler-de, onda-da dogry Henefi mezhebi ýörtjek bolup duran hüjreler bar. Şolardan soralmaly, Darül Iftalardan soralmaly. Her bir ahundan men mufti-de. Dogry biz tahassus okydyk, bärde bize ehtiram suratynda mufti diýip aýdylýar. Emma hakykatdan mufti kim ol fetwa berýän aňyrdaky sahybany mezhebe diýilýär. Şolaň agzyny gözlemeli musulman dogan. Gaty gynanç. Bu külli döwleti Cumhuriyet Islam Irandan men tagazam şi, islegim şi, hawa, şi ulamalaryndan ki, siz ki özüňiz şuňa haram diýip dursuňyz. Şu suratynda äp-äşgär banklarda zatlarda şu haramy edilip du, berlip du, alyp du, şu Allah Taala bilen elan jeň musulman doganym. Şu zatlar biziň başymyza bela getirýär. Eger wagan bir ähli sünnete gezek galsa, biz şu bankyň mal zatlaryny dogurlamakdan çar deset ýene bir zat hiç zat işde musulman dogan suw içen ýalak şu bize. Suw içen ýalak şu bankyň berjek puluny biz dogrulap bilýäs, şoňa zemanat diýip berip bilýäs. Hawa. A sen hiç bir kuçikden zerer banka gelmer ýalak biz edip başarýas. Gynansak biziň aýdamyz gulak sanak musulman dogan şu taýdan Allahdan gorkaýly, şerigaty dogurduraýly. Başa näme bar diýipdir Eýranda? Başa näme bar diýipdir? Sahabalara towhin bolýar diýipdir. Allah Taala pygamberi hadysynda aýtdy, Allah Taala elan jeň edigili. Men adali waliyan olar kim men dostuma degse, Allah Taala men elan jeň etýän diýipdir. Ki gynansak-da şu bir ýerde biziň Eýranymyzda bolup. Ol ady näme etdi oň futbolistiň? Şaýany bir zat, şaýana muslih, muslih diýmek şoňa haýp ýany. Gelipdi şu forum sahabalara towhin etmeklik. O telewizion seda simada towhin etmeklik bir geň zat boldy. O tarapdan rehber Cumhuriyet İslam İran Ayetullah Hameneýi gezek gaty men sesini özüm eşitdim. Mukaddesat ähli sünnete esen towhin etmeklik üçin ejazasy ýok. Haram zatçy diýipdi. Bärdäkiler agraza şahsyýetini ýörtýär. Garazlary bar. Teleke niýetleri bar. Efrati her bir jemaatda bolýar. Ähli sünnetiň arasynda efratiler bar. Derrew oňa muňa kafir ýene bir zat muşrik diýmän bir zat çöwrenak. Bulardan-da bar gynansak-da, ki men döwletiň adamlaryny tagazam şi, ki şu zatlaryň öňüne geçmeli. Şu başa bela getirýän zat musulman dogan. Hazreti Aişe razyýallahu anha sorapdyr-da, Ýa Resulallah diýipdir, biziň aramyzda gawy adamlar bola-bola ýene azap gelermi? Onda geler diýip diýýär. Ýöne ertir kyýamat güni onuň hesaplary juda gana boljak musulman dogan. Otam şo taýdan ýaňkyň gören diýşi şo, Eýranda şu iki däne muşkil bar diýipdir. Ki gynansak-da şu iki däne muşkil biziň aramyzda bar. Gerekli keşi zatlar bar, şerigata görä bolsun, dine görä bolsun. Ki hem dünýämizi hem ahyretimizi abat etjek. Bu bir gawy aýdan gürrüň-de bar ýaňky. Ýöne şu dişe gelen korona adam şekilinde bir gawy gawy-da gürrüň aýdypdyr. Onda sorapdyr ýaňky Mahmut diýen adam sen bir namaz okyp bereli bar, din diýanat diýip bereli bar, hijap diýip bereli bar, halal haram diýip bereli bar. Bulary näme etjek? Onda olar eken namaz okaýarlar, zat etýärler, biz olar bilen işimiz ýok diýipdir. Näme Daşdan gözlände dähek kylan jaýlar ýyldyraýar diýipdir. Biz olara golaýlamaýar diýipdir. Biz şu binamaz musulmanlar bilen işimiz bar diýipdir. O kafir aki kafir onuň hesabı juda gane. Şol ýeke ady musulman namaz okyman ýa diýanata görä-de kafirlere ha Christmas diýip gidip-de baryp Türkmenistanda ýa Türkiýede ýene bir zatda goşulyşyp gelip ýerle ýa din diýanata görä bolman ýere musulmanlara biz şolar bilen işimiz bar diýdi. Ozam şo taýda musulman dogan o-da pygamberimiň sünnetleri bar-a. Şuny biziň hem dünýämiz hem ahyretimiz abat etýär. Wah biz bilemzok ahim şu zatlar. Ileriki bir kitabyň men adyny aýdaýyn. Bişez hezar sünnet der şabanuz. Bir gije gündiziň içinde müňden kän sünnet bar diýipdir. We şuny ileriki şahsy binamy Halid Hasinan diýen adam ýazypdyr. We şahsy binamy doktor Huseýn Taç Geldanyň şu bir ady bar. Şu terjime edipdir. Fezaý Mezazide-de bar. Gerek bolsa men size ibereýin. Meň şumaram ýazan Allaň alyň sefr nohsedi ýazde, nohsedi şesto penç, heştad se nebesdi. Ýazan Allaň alyň sefr 911 Türkmenistanda dogurlama işe bolýar. 965 hawa 83 93 bolýar. Heştad se nebesdi. Men şumaram şey Fezaý Mezazide WhatsApp-dan da gelseňiz Telegramdan da gelseňiz, men size sözüni ibereýin. Şu sünnetlere paýbent bolaýlyň. Pygamberimiň sünneti hem dünýä hem ahyretiň abadaty. Fakat bu däl, pygamberiň sünnetine ters ýaşamaklyk başa bela getirýär. Sure-i Nur 62-nji aýat barda oky. Allah Taala näme diýýär? Felýahzarillezine yuhalifuna an emrihi. Olar ki pygamberiň sünnetine ters gitýärler. Her bir zatda bolsun, hijapda bolsun, sakgalda bolsun, ýerde bolsun, içerde bolsun, ýatarda bolsun, geýerde bolsun, münerde bolsun. Ýasyňda bolsun, toýuňda bolsun, her bir zatda sünnet bar musulman dogan. Pygambaryň sünnetine ters ýaşamaklyk. Felýahzarillezine yuhalifuna an emrihi olar ki pygambaryň sünnetine ters gitýärler, tersleşýärler. Şolar gorksunlar. Nämeden gorkmaly Allah? En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýdi musulman dogan. Näme bolsa bir sünnetçi. Ha, näme dehletli gezmeklik. Mustahap zat. Gezseň sogap, gezmeseň günäsi ýok. Emma Sünnete tertip ýaşamasaň musulman dogan başa bela getirýän zatdyr. Onsoň şo taýdan inşallah taala şulara gaýym bolaýlyň, dolanaýlyň, Allaha garşy, şerigata garşy, dine garşy geçenleri jybran edeýliň. Hakkun nas bolsa onuň munuň gewine degen bolsak, aýal doganyň hakyny iýen bolsak, ene-ataň gewine degen bolsak, aýal doganlaryň, erkek doganlaryň gewine degen bolsak, şu zatlar barahym toba edip istigfar etişimiz ýalak ýerine getireýliň, onuň munuň hakyny bereýliň. We şu suratdan inşallah şyň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Ölüm korona bolmasa ýene bir zat bilen geler. Goý gelsin, gelsin. Allah tarapdan gelenden soňra kim ony açyp biljek oň? Eger gelse mübarek, gelmese-de mübarek. Olar ölüm daşy. Gelse gawulyk bilen sabyr ederis. Gawulyk bilen sabyr ederis. Allah taşy bilen jamyny alsa, imanly alsyn, şehidiň de sogaby beriljek diýipdir. Şoňa ýeter tapmam näme? O bir gün şu gabra girmeli bolar. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler, neçe geçer halyň seniň baba, şo-da haňňaýyk etmeli. Eýran bilen musulmanlar urşanlarynda şo taýda Galyban Sad bin Ebi Wakkas radiyallahu anhuň dogany bir ýoldan geçme bolýar, iki dagyň arasyndan şo tak geçjek bolanlaryny vurup şehit edipdirler. Onsoňam näme diýdi, ha näme diýdi, indi şundan başga geçer ýol, ýer ýok diýýär. Aňryk vurup geçmeli diýýär. Näme diýdi? Sad bin Wakkas radiyallahu anhu geçiň diýipdi. Şonda şu sahabalar at bilen ýaňkyň doganynyň jesediniň üstünden sürüp, depeläp, bölek, bölek, bölek bolupdy. Şu suratda jeset bilen çaşyp gitdi diýýär. Gitdi diýýär, kafirler vurdular diýýär. Bu şehit bolan şehit boldy diýýär, nihaýatan piruz boldy diýýär. Soňram bir wagt Hazret Sad radiyallahu anh gelip doganyň diýýär, jesetlerini ýygnaşdyrypdy diýýär, jaýlady diýýär. Jesede näme bolanda bolmaýar. Gorkup ýa musulman doganymyz biziň jesedimiz ahek dökýärler. Baba imanly geçeýli, her näme döksünler. Imanly geçmeli. Dogry gawlyk bilen gömülmekde bir sylag hormat oňa gürrüň ýok. Äsli musulman doganlar mana imanly geçmeklige. Düýn bir Kurany serç etdim men. Kelime el maut, ölüm 51 tarap gelipdir Kuranda. E ajap bir geň zat bu diýdim men. Wallahi alem bis sawab. Öz eden tahkygymy aýtýan. Ölüm 51 tarap gelipdir Kuranda. Kelime el maut. Türkmen bir zat bolsa näme diýer? 51 daýda sen peýdasy ýok diýer. Türkmen şoňa 50 aýda diýmäpdir ha. 30 aýda diýmäpdir. 51 daýda peýdasy ýok. 51 diýenler näme bilýäňmi? Ýyl boýunça bir ýyl 51 ýedi gün bolýar, hepde bolýar. Ýani ýyl boýunça aýtsaň-da peýdasy ýok diýip aýtdygy. Kelime el-maut Kuranda 51 tarap gelen bolsa, ölüm ýyl boýunça aýlanyp gelip ýa musulman dogan. Ölümden nere gaçjak ahym biz? Onuň şu taýda inşallah taala diýanatymyza görä bolmaly hijabymyzy, labasymyzy, sakgalymyzy külli şerigat ugurda lagal we lagal dogra dogry diýil. Edibilmeýärsiň, ýa Allah meni maaf et. Lagal günäni äşgär etme. Sigary äşgär çekme. Sigary iliň arasynda çekme. Aragy iliň arasynda içme. Mubtala bolup dursun, bu aýryp bolmar. Tiregi iliň arasynda çekme. Git bir gabada. Hawa, ýa Allah meni maaf eder, men mubtala boldum diý. Ha, şoňa meňzeş başga günäler. Daryň diýlen köýnek bilen gezip daşarda başga erkekleri özüňe meýil etdirip, jawan oglunyň ýüregine ot guýup, olaň manasyny bagyşlaň, şehwetini mana tährik edip, olary fesada çekmäýdi. Sen geýjekmiň? Adamyň ýanynda geý, öz öýüňde geý. Hawa. Şükür musulman dogan. Her zadyň öz jaýy bar. Inşallah taala şeýtsek hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Başga bir has bir aýtjak gürrüňim ýok. Gara gaýgymyz imanly gitmeklik bolsun. Eýnema tekunu yudrikkumul maut diýýär Allah taala. Her ýerde bolsaňyz ölüm geler diýipdir. Welew kuntum fi burujin muşayyeda. Ulakan-ulakan borçlar ki owadandan owadan edilipdirler. Geç bilen ýene bir zat bilen, her bir zat bilen Eýnemâ tekûnû yudrikkumul mewt. Her ýerde bolsaň ölüm geler diýipdir. Onsoň şo taýdan ölümden ki adam gorkýar ki, ýöne imansyz, imansyz gitmekden gorkaýdy. Günä bilen gitmekden gorkaýdy. Hijapsyz gitmekden gorkaýdy. Namazsyz gitmekden gorkaýdy. Şerigatsyz gitmekden gorkaýdy. Ha, Kur'ana görä bolmak, bolman gitmekden gorkaýdy. Äp-äşgär günä etmekden gorkaýly we diniň ady bilen diniň tersine ýaşamakdan gorkaýly. Diniň sellesi bilen, sakgaly bilen diniň tersine tebliğ etmekden gorkaýly musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Inşallah bu zada sawlar gider. Üstüňe alyp durjak zat ýokdur inşallah taala. Allah hemmämize towfik bersin.